Всем привет. Nähili boldy ýagdaýlar? Daşarda gar ýagdy serediň. I'm really on the ropes this time. I've Bugünkü video esasan özüm hakynda bolýar. Özüm hakynda bar maglumaty bu gün size ýetirip bererin. Şu garda köçä çykyp. Dawayte gitdik onda. I never should have said goodbye. But maybe that's what stupid people do. Uf, ine köçä-de çykdyk dostlar. Sowuk sowuk gar ýagypdy. Meň adym köpçülik Enwan, Enwan paçti auditoriýam meni tanaýan adamlaryň ählisi 90-95 göterim adam Enwan diýip tanaýar meni. Diňe Enwan, Enwan diýip. Meň hakyky adym aslynda Enwan däl. Geliň başda Enwan sözüniň asyl manysyny bileliň, soň öz hakyky adymy aýtjak. Enwan diýen söz nirden gelip çykan? Aslynda Enwan diýen söz ýok, dereginde ýok. Hiç ýerde bolmadygym. Bilýän bolsaňyz Black Stardaky Elwan bardy, ýagny L O N. Menem şonuň fanatydym-da bir wagtlar. Menem şoň fanatydym, soň studiýa bardyk, aýdym aýtmaly bolduk. Uff, gar Ah, gar ýagyp dur. Şoň fanatydym, aýdym aýtmaly bolduk. Indi näme diýip goýjak diýdim. L1-daky zady N1 diýip goýdum. Ýagny ýazylyşynda no ne diýip ýazylmaly. Ýazylmalyda, ýöne köpçülik okap bilmän, okap bilmän N1, N1, N1 diýdi. Eý, no ne, no ne diýdi. Soň nerwim oýnady we soň şu nädip aýdylyşy ýaly edip ýazyp goýdum. Owadanlap N1 diýen söz asly gelip çykyşy şundan. Meň hakyky adym Nurbek, Nurbek Seýitmyradow. Daçoguzyň ýylanlysyndan. I meň aslym üzbek hem-de türkmen hem-de aslym rus. Ýöne näme üçindir üzbek at berlen. I ýöne näme üçindir men türkmençe gürläp ýörün. No, soňluk bilen ýene rus kontente geçerin. Uff. Bugün Häzir biz magazine barýas, magazinden bir zatlar alýas. I bir ýerde oturýas. Uj magazine girip çykýança garaňky basyp görünmeýär indi ýokdy. Geldim. A, çort, ýok durma bu. Gelmeyeceğim bu ya. Kerre! Yat yat yat. Yat yat. Böyle yatayım. Deme deme. Aa! Aa! Dur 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 videom var videom var. Dur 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 sende. Kerre! Aa!